Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde maýyplygy bolan adamlar döwlet tarapyndan özleri üçin ýaşaýyş jaýlarynyň gurulmaýandygyndan we jaý almak üçin duran nowatlarynyň hiç ýyly öňe süýşmeýändiginden şikaýet edýärler. Şol bir wagtda olar häkimetlere para beren maýyplaryň nowatda durmadan dessine jaý bilen üpçün edilýändiklerini hem aýdýarlar. Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysy bilen söhbetdeş bolan maýyplygy bolan adamlaryň bir näçesiniň aýtmagyna görä, olar 2016-2018 ýyllar aralygynda özleriniň ýaşaýyş şertlerini gowlandyrmak üçin ýaşaýyş jaýyna mätäşdigi barada häkimlige arda tapşyrdylar. Şondan soňra olaryň şahsy maglumatlary alınıp, olaryň atlary jaý üçin nowata duran adamlaryň sanawyna goşuldy. Ýöne maýyplygy bolan adamlar aradan ençeme ýylyň geçendigine garamazdan häkimligiň ýöredýän bu sanawynda hiç ýyly öňe gidişligiň ýokdugyny aýdýarlar. Bu sanaw diňe göz üçin düzülüp, maýyplara diňe ýalan wadalar berilýär. Nowat hiç ýyly öňe süýşmeýär, häkimligiň işgärleri jaýyň ýokdugyny aýdýarlar. Diýip birinji topar maýyply bolan Türkmenabadly bir ýaşaýjy gurrun berdi. Şol bir wagtda habarçymyz bilen söhbetdeş bolan maýyply bolan adamlar häkimetlere para beren maýyplaryň nowata durmadan destine jaý bilen üpçün edilýändiklerini aýdýarlar. Häkimetler tarapyndan maýyplara paýlanan jaýlaryň käbirleri wagtyl boşaýar. Ýöne bu jaýlary ýokary döwlet wezipelerinde tanış birisleri bolan ýa-da para beren maýyplar alýar. Häkimligiň sanawynda bolsa jaý almak üçin duran nowatlarymyz hiç ýyly öňe süýşmeýär. Diýip birinji topar maýyply bolan Türkmenabadly ýaşaýjy bellidi. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenabad şäher häkimliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Bu barada ýurdun zähmet we ilaty durmuş taýdan gorumak ministrliginiň ýerli bölümi bilen hem habarlaşyp bolmady. Habarçymyzyň maglumatyna görä soňky 4 ýyldan gowrak wagtyň dowamında Türkmenabadda häkimetler tarapyndan maýyplar üçin ýaşaýyş jaýlary salynmady. Ýatlasak resmi medeniýet Türkmenabadda maýyply bolan adamlar üçin ýaşaýyş jaýlarynyň gurulup ulanylmagy berilendigi barada soňky ýedek 2018-nji ýylda habar beripdi. Şonda maýyply bolan adamlaryň 44 sanasyna täze ýaşaýyş jaýlarynyň paýlanandygy aýdylypdy. Ýöne habarçylarymyz özleriniň döwlet edaralarynaky çeşmelerine salgylanyp, vilayatda maýyply bolan adamlaryň sanynyň müňlerçedigini belläpdiler we Sewitdäki maýyplaryň bir göterüminiň hem jaý bilen üpçün edilmeýändigini aýdypdylar. Türkmen häkimetleri ýurtda maýyply bolan adamlar babatynda aýratyn alada edilýändigini aýdýarlar. Olar muny beýlekler bilen bir hatarda maýyplar üçin ähli amatlyklar bolan täze ýaşaýyş jaýlarynyň gurulýandygy, olar üçin maýyp arabalarynyň muht paýlanýandygy bilen delillendirýärler. Ýöne habarçylarymyz we türkmensanlaryň ençemesi bu ýeňilliklerden maýyply bolan adamlaryň ujuýpsyz böleginiň peýdalanyp bilýändigini we bu prosesde de hatda maýyplygy tasdiklatmak işinde de paraxorlugyň giň ýaýrandygyny ýyllar boyu habar berip gelýärler. Bu habarlaryň arasynda häkimetler geljekde her bir maşgalanyň aýratyn öýli ýa-da jaýly boljakdygyny hem wada berýär. Bu barada Türkmenistanyň öňkü prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow Halk Maslahatynyň 11-nji fevralda geçirilen nowatdan daşary mejlisinde aýtdy. Halk Maslahatynyň başlygy bu maksatnamanyň haçan durmuşa geçiriljekdigini aýdyňlaşdyrmasa da täze prezident Serdar Berdimuhammedow hem 19-njy martda geçirilen inaugurasiýa dawarasynda eden çykyşynda bu sözleri gaýtalady. Her bir maşgalany häzirki zaman öýü ýa-da jaý bilen üpçün etmek meniň esasy aladalarynyň biri bolar diýip prezident Serdar Berdimuhammedow aýtdy. Şol bir wagtda häkimetler ýurt ilatynyň şol sanda maýyply bolan adamlaryň sany baradaky statistikany köpçüligi aýan etmeýär. Şeýle-de ýurtda maýyply bolan adamlaryň näçesiniň jaýy mätäşdigi hem nämälim bolup galýar. Türkmenistan maýyply bolan adamlaryň hukuklary boýunça konwensiýany berjä ediş barada Birleşen Milletler Guramasyna soňky ýedek 2015-nji ýylyň aprelinde hasabat berdi. Şonda türkmen wekilleri Türkmenistanyň pensiýa fondunyň maglumatlaryna salgylanyp, ýurtda maýyply bolan adamlaryň 121.810 sanasynyň hasaba alınandygyny, olardan 2513 sanasynyň birinji topara, 24.834 sanasynyň ikinji topara we 13.450 sanasynyň üçüncü topara değişlidigini ma'lum etdiler. Türkmenistan maýyply bolan adamlaryň hukuklary baradaky konwensiýa 2008-nji ýylyň sentýabrynda goşuldy. Bu konwensiýa dünýä boýunça 153 ýurt agzadary.